Men bir wagtda özüm pikir ederdim. Şu wagt şu türkmen sähramyzda, kemez-kemez türkmen sähramyzda gürrüň edeýin-la. Ne kadar faruk täsir bolýarlar. Mantagada-da şeýle, hariz mantagada-da şeýle. Emma şu biziň öz hüjrelerimizde 10 ýyl, 12 ýyl Hudaý pygamber diýip okymaklyga towfik bar. Her suraty okylýar. Töwerekde-de okylýar. Emma şu 10 ýyl, 12 ýyl okaýan ahun molla bolýar, ahun bolýar. Ine şu jamaa gelip zähmet çekmeli bolanda, şuň hemmesi şu batlaga türkmen sähra giretýär-de, galaýar. Näme şeýle bolýan karşy diýip men şuny hemişe özüme soragda, näme diýip 10 ýyl okymana towfik bar. Bilmäne towfik bar. Emma şu bedaatyň öňünde, kufriýatyň öňünde, şirkiýatyň öňünde, halaf sünnet zadynyň öňünde biz şu alym bolup, ahun bolup zähmet çekmeli lany sen. Şuňa towfik ýok. Näme towfik ýok karşy? Men bir zaman Mufti Gasymdan soradym oturyp. Mufti Gasym Mustafa şeýle näçe şu bize okymana towfik bar, zähmet çekmäne towfik ýok bize diýdi. Onda ikindin sen galam kutýar alna gel, men aýdaýan sen ýazarsyň diýdi. Ikindin müteessifane biz başga bir Alym bilen hasa çykyp gitme boldy, Zahedandan towfyk bolmady. Soram şu sorag hemişe meň zehnimde bar. Ta ki Mowlana Taryk Jemiliň agzyndan bir däne hadys eşitdim, o da şi Haýat Sahabada bar. Pygamber Hudaý şuny aýdypdyr. Şu wagt ine dine kömek gerek bolupdyr da, şuňa yza çekilýärler näme bar? Muşkil nirde? Pygamber şuny aýdypdyr. Kime towfyk berjek, kime towfyk beriljekkä? Kimden Allah iş aljak? Innekum ala beýinetin min rabbikum. Pygamberimiz aýtýar, siz öz Hudaýyňyň dogry ýoluna gitjeksiz diýip. Ma lem tazhur fikum sakratan. Madam ki iki däne mes etýän zat bar, iki däne aklyň alýan zat bar, iki zat bar, sizi halaty taadul imanydan, reftarydan, kerdarydan, goftarydan çykarýan zat bar. Ma lem tazhur fikum sakratan. Iki däne mes etýän zat bar. Şu iki zat siziň araňyzda döreýänçä, siziň alyp barýan ýoluňyz dogry boljak diýip. Wa entum tujahidune fi sebilillah. Eý sahabalar siz Allahyň ýolunda zähmet çekersiňiz. Wa ta'muruna bil ma'ruf ýagşa çagyrarsyňyz. Wa tenhauna anil munkar telekeden siz gaýtarsyňyz, gaýtararsyňyz. Fe iza zahara fikum hubbud dunýa. Şu pygamberimiz iki däne met etýän zat diýen näme? Sekketul jehl bir ylym ýok. We bir sekketu hubbil aýş, muhabbeti dünýe diýdi. Ylym ýok, bilenak, aý özüň owasaň owalar diýip ýa. Halk bilen näme işiň bar? Sure wal asr düşünmepdir musulman heniz. Bila nisbet. Fe iza zahara fikum hubbud dunýa, araňyzda muhabbeti dünýe döredimi? Zenan, ata, dogan, gardaş şulary terjih bermäne durduňyzmy? Allah Taalanyň muhabbetinden, Resulyň muhabbetinden fela tujahidune fi sebilillah. Şu bela başyňyza geldimi? Dünýäni oturyp başladyňyzmy? Adyňyzdan, abraýyňyzdan, mugyýetiňizden, dinden çürim, yslamdan çürim geçmeklik size agyr geldimi? Fela tujahidune fi sebilillah. Allahyň ýolunda zähmet çekmersiňiz soran diýdi. Ve la te'murune bil ma'ruf. Ýagşa-da çagyrmarsyňyz, ve la tenhaune anil munkar, terekeden-de gaýtarmarsyňyz. Şonda nädip? Ýagşa çagyrjak bolsaň, ýamandan gaýtarjak bolsaň, şu iş terekli seň pygamberiňe diwana diýipdirler. Seni pygamberiň ümmaty bolup sen diwana adyny almajak bolýaňda, bolan aklamyşda. Wal kailune ýewme izin bil kitabi we sunne ol bir adamlar ki şol gün ki meň ummatym şu öz adyndan, abraýyndan, mugyýetinden, dinden çümi geçmejek bolýar. Şol gün Kuran sünnet diýip adyny, abraýyny, mugyýetini, dünýesini, magamyny, mensebini kenara goýup men Allahny razy etjek diýip duran adamlar kes-sabiqinel awwalin minel muhajirin wal ensar şol sahabalar, muhajir, ensar bar-a, şola ýalak diýipdir pygamberimiz şolara. A musulman doganlar, nowa biziňki şu wagt. Inälekim bize gara çukura girjek. Bizde epir gaýtjaklar. Maňa saňa berlen nowa şu. Näme etseň etdi musulman dogan. Otam şu taýdan öz wujudymyza, hanabadamyza yslam wagyýy bilen ýaşamaklyga zähmet çekeli. Jamaada da elimizden ne gadar gelýär. Ba bizi düýäň üstüne urup ýykjak bolup duran adam ýok şu wagt. Taýak kowalap, pyçak kowalap seň ondan keserip duran zat ýok. Sadaja kep urýarlar saňa, başga zat ýok. Kep urýar, ursa-da ursun. Aňyrbaşy zamanyň kynçylygy kepiň üstüne. O kepde aýdar goýar ýör musulman dogan.